Dünkü gün Instagramda yazamda jogap bermeýän adamlar bugünkü gün video çekip meşgul bolamdan soň gep-beşige çağırıp betirdiýärmi? Sen kim? Nereden? Men atamdan ýetişdi, Aşgabatdan. Prическaň ady näme? Prическа, 80-nji ýylyň prическa, klassika. Nereniň klassikasy o? 80-nji ýylyň. Okey, haýsy ýurdun? Any bilmedim. 80-nji ýylyň. 80-nji ýylyň prическasy. Ýeňsen ösdürýän, çolka. Makinelerim diýen. Köp pikirlendiňmi prическaň stiliň üstünde? Ýa. Çağrımdan mäşas diýil. Doglaňdan bäri. Dağlandan mä. Qıra, bağıra, saçlarına. Diňe gön. Be. Oturumda da emme ýerde. Söýgüliň barmy? Sevgilim ýok. Aýalyň barmy? Aýalym hem ýok. Öýlenmedim. Instagramda, TikTokda, LinkedIn'de patlawam, aýalym ýok diýýäňmi? Aýalym ýok ýa. Gyzlary nädip lak atmaly? Gyzlarym ýarap barýan görýän ýanyna barýan. Baram dawanjan gowmaya beýleňär. Edil meşhur bolup barsaň tanadygan bawa tanadyk. Gowm taramysça, gurlusça, namratça. Böyle şonlaryň gidýän. Lak ataň okmy? Lakyýan barlary men barsam tanýarlar da atama şeýle gowmy bar diýip. He, senin baranyň uşa lak atanyň bolýar. Barany men lakatan size aýtmak gerek. Iň bet lak haýsy? Iň bet lak. Aýşa kaka beýşine. Agay ejeňe Vaşay mami zatny nojun diýärmiň? Orusça şoýal diýen. Vaşay mami zatny nojun diýildi. Orusça düşünmeýän bolsa? Orusça düşünmeýän, şon türkmençe adamlar türkmençe sanýar. Siziň ejeňe de giýew gerekkäm bolýar. Agay ejeňe giýew gerekkäm diýär. Gerek däl diýse? Gerekkäm de boly gitýär. İkinci lakyň ýokmy? Ýa, ikinji lakym ýok. Barja taparlak atýan gowňanok gitýär. Bir sana şans berýän, o da bolmasa wajyp soruklara geçes. Uruşup gördüňmi? Uruşup gördüm. Orlu ama. Erwet taýak giýip gördüňmi? Ýa. Gördüm. Kiçi wagtda. Oxuwçy wagt. Yüzüň näzirek boldy şo wagt? Burnum döwüldi. Sala suzaga diýip peýsik. Kam videoda görünýän suzaga diýip talap peýsik. Bir kişi urdumy? Ýa, iki. İkiye bir asyldy. Ha. Oxuwçy wagtdan. Soň ýekemeke tutup urduňmy? Kan görmedim onu. Şo sataşdym sonra kan görmem. Çmaçy. Gaç gitdiler. Ýa, gaçyp gitmediler, ordalar. Bana gitdiler. Wajyp soruklaryň iň wajyp soragy. Näçinji klass sen? Men gullugtam 2 ýyl boldy. Näçe ýaşyňda sen? 21. Toý etmeli wagtyň gelen. Aýne sip barsa. Sip barsa. Esi ber gulmatyrdy. Maşyn sürmäge kimden öğrendiň? Öğrendim. Öğrendim. Hiç mi öğretmedi? Ýöne prawaň ýok. Öyle pravam yok. Näme üçin? Sip barsa oğruna alýan. Ente kalan o. Ya imtihanım yok. Şu wagt okuwyna koýan. Oxuna kapyansma. Sip barsa almaly. Arabaň barmy? Ya. Maşina. Aljakmy? Ancak nesip barsa. Bu ýaly reklamalar edip näli maşyn alýan? Evet, gowurýan maşin babçyka. Kim birinji? Gowurýan maşin. Nomeri näçe bolýar? Ay, nomer tapady. 0077. Nomer tapady. Telefon nomerim 0077 bolsa bolýar. Maşin nomery.
Onda video çekip okuğa geç kalan o. Ya okuwa gidemem. Tartmak. Ama umuman. Näme iş bilen meşgullan ya. Eşik tatya. Näleşik? Oğlanın eşik. Ya magazinin var. Oğlanın eşik tatya. Şu blogger söp. Nada öğrenmek ama eşik tattım. Şu madem tatya dasın. Şo bir magazin var. Instagram'da, TikTok'da pastayanda reklam edip yürüyen. Şo senin magazinin. Bizim magazin. Benki de doğanım koy. Alo işen. Prodavest ama satıcı. Ha, şöyle satıcı bolup duruyor. Prodavest mi? İn geç kalanında. Öyle saat neçede bolmalı. Hey baraka. İngiliz falan da baraka var mı? Oya var mı? Ondan geç kalanında papan tutuyor mı? Yok. Kakam yok. Ecem var. Kakam yok. Ecem var. Ecen uğran yok mu? Yok. Ecem oğlum. Saçın kim aldırıyor? Böyle durayda ustadı. Masin taklayda. Вчера мечта, сегодня цель, а завтра настоящее. Sky da. Aydiyan zatların. Ne edip kellenge geliyor? Aydiyan atlama öldüm. Eyvara. Öldüm pırduğum dediğinle. Durmuştan anlanna. Göçüren yok mu? Göçüren yok. Hiç şeyden öldüm pırduğum dediğin. Yani public zatlardan alan yok. Yok. Bana diyorlar. Kayan adam TikTok'tan, Instagram'dan söz oğlu diyor. Şunu aydıp bera, şunu. Olan hiç sana aydıp beremek ben. Emmifini öldüm dediğin. Durmuştan anlan. Reyan dağıttı. Haterlara ne edip seyrediyen? Haterlar hiç ilin söylemem. Hiç ilin. Öz yolum, gönü yolum. Bundan haterlar çıkıyor sağdan, cepten, önümden. Hiç gönü öz yolum. Hiç kime cevap vermem. Cevap videoda demek. Bana video 10 tane yasadılar mı? 2 video cevap veremem. Gerek gelmez ya. Самый главное шмоткала satılsın. Ha, esas can sağlık bakın. Biznesmen. Ha. Ağzalardan sonra rubrikası. Yani senin ağzaların senin videon aşağında sonra koya ve bu sorak şolan birisi. Nerede? Rojan nemay? Ay, abisni adam razısını. Allah canım ben o dönüyor. O adamlığı. O dönüyor. Сам себя не похвалишь, никто не похвалит. Diyen mi? Skarşı da. Neyse ya profesyonel değildi. Saygı değerli sana kim böyle? Saygı değerli. Ey öyle. Men o aydımdan qoğuran dinleyen. Yani ol yankı men çıkaran videolarımı son yürüğüne de qoğup deyiptir de. Sondan durmuştan anlam deyipler. Sondan men atmayız edip. Satan nal şeyin diyen adlar doğuyu. Ahdi bir storiesini ayıptır. Men ama yaştım ağam da oldu. Şuma da sen ağam zahın da oldu. İşim etsindim. Beren yolu neli? Beren yolu? Yaşları yol deyip sana yol beriptir. Bana da beriptir. Ben en tek düşünmedim. Şu an seni sorayım. Sana beren yol neli? Ay beren yolu benim düşünemek sana. Yani Asfalt var mı yolda? Ha, sen o yolu diyem. Bilmedim neli yol berdi o? O yol asfalt var mı? Adam yolu bağlı. Yani on beren yolu. Keylen beynetinin fikrin oyunca gidiyen. Fikri yolu gidiyen, fikri yolu. Qoğmuş o fikir. Fikir qoğuy. Qoğudan da fikirlenmek. Fikir bir yerine mahsağı dalmak. Qoğudan için. Şu vaxt özünü yıldız duyan mı? Ayoğu. Adamla tanığa uğradı. Ondan baran yerinde taramış yerler, tanıyalar. Kesel bolan yok mu? Yok. Yıldız kesene degen oksmadı. Degme olsun. Saçını ne açıma daldırıyan? Daha sonra muğdat bere. 7. klas sen beri. İhlas sen parak makarama muğdat bere. Ay hem zaten muhtlay seni. Sen men muğdat diyen olam, daha muğdat diyen. Şundan bir sabah ayır diyen olam. Kan taf bittire.
3 günden. Bu Biraz olsa da bir pulsuna barıp normal bir çözük ettirey. ya fırçatkan ütkötüp barmy. Obraz жизни boldu. Goni. Gullukda da, bu tamam goni okuwda da, çurumda da. Sağa watan değil mi goni? Garadar ok ýokaryga. Blitz soruklara geçeceğiz. Geç. Sen mi ya Konfutse? Konfutse açınmam. Konfutse. Sen onda. Amen. Ağzalarımıza bir zatlar diyecek olsan, ya maslahat verecek olsan, rovna 77 sekund vaktin var. Agdalamada emma balede diýen sawurun fanatlamada like bassa kommentary repost ýa-da emmesine sawursun taňa ýakyn köp nesip bolsa öňümde ul proýektler we ul wizalar çykýar. Aç hakykatly ana taň herkese durmuş wagtda emmesine de gollawlaryna garaşan agdalam. Nan nesip bada wagt gorkada. Näçe skut bolajmy? Ýene ban wagtym. Ana gelade sen bir jam taýamam bar. Bir gorkada ýa taň gel. Gel barmat. Düşmäsiňden. Belli gel ağam gel. Gel. Geç amatıp. Çön nem boldu? Rantınız kafeyen var. Pizza can var yerle ağam. Ondan gitmesin. Devamı da yer sırlayacak. Soğuşular var. Alama çıtıran. Sen onda arkaya neyi ver? Men de 5 san sonra kaldı. Şoları da bereyin sana. Nerede? Bloggerçılığa başlaman kan. Adamlar näli seyredýärdi? Ve yıldız bolandan soň adamlar näli seyredýär sana? Bloggerçılığa başlamakam. Kän tanışsam ýokdy da bir 10 adam. Tanışım, dostum. Bloggerçılığa başladım ha. O 10-njy klasda, 9-njy klasda tanışan dostum. Jaňa diýär. 10 ýylymdan jaňa etmeýärler. Jaňa diýär. Çotara bar eken ýa. Täze tanışlaryň köpeldi mi? Yo. Köpeldi tanışsam. Arasında bay beçiler var mı? Esas adam kaçıra bolsun. Bay hokmanda. Senin pikirin boyunca top 3 Türkmen mansız TikTok blogger. Ay. Hemmesem gowla. Hemmesem gow. Ermedi ýokmy kadýan mene. Ermedi ýokmy kadýan mene gow hemmesem. Der bir sansı yok mu? Ýok, laza bir fansam ýok. Gadayaga kim sana? Gada ýok. Ay edila agam ýalak. Daim ýalak görýän agam. Onun reklamasyny öğrenken idi yani. Ha gadaýyň aýol. Reklama däl, ýani gelip salamlaşýan. Reklama däl. Her videoň üçin nersan kışlyk berýär. Ay gada ýagamy ekejene beren sowgady barmy şumadan. Emme wizerimde bardyr, fagat sowgat berdi. Başda tanşa aýamda şondan mä elimde. Rolex mu? Rolex'ten gymmat bolandy, kozumyzy. Şondan mä elimde aýramak. Emme wizerimde bar. Näme kozal? Grantary sowgady. Bilen beton kozam bardy. Çekirtkeden. Ya sekretkede. Toylara näçe mada tans etmäge çykýan? Ya toýa. Pulla tans etmäge çykamal. Ýakyn dost bolarym. Toy boldy, şol nedilen tansy. Sonra da toýa baramak. Meniň gören videomda gatty energi işine. Ya sana köp pul berdiler. Ya sen vitaminli su bol köp içtin. Ya istaýsam öd bolsumsan, abyşin. Öd bolsumsan. Meniň hem toýma gelip onda şu şey dip tans oýnap berey. Nesip bolsa. Aýsam barar. Özüň toý etjekmi? Aý nesip bolmadyr da. Nira barsam öňümden bet belli çykypdy ol diýärmi?